Şun paýtatymyzda ýeri guramanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň dördülmeginiň 14 ýylyna başlanyny sergi tamamlandy. Serginiň baş maksady telekeçiligiň mümkinçiliklerini artdyrmakdan, maý goýumlaryny geljegi uly tasamalaň durmuşa geçirilmegine gönükdirmekden ibaretdir. Türkmenistanyň telekeçilik urgumynyň hemme tarapdan ösürilmegi, häzirki zamana bazar gurallarynyň giňden ornaşdyrmagyny hasabyna, hususy urgumyň ornunyň berkitilmegi, hormatly prezidentimiň amal aşyrýany durmuş ykdysady syýasatynyň ileri tutulýany uğurlarynyň biridir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň sergisi milli ykdysadyýetimiň döwlete dahalsyz urgumyny ösürmekde, amal aşyrýany öňüň özgertmelerini aýdyň beýany boldy. Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň azalarynyň önümçilik kuwatlygyny açyp görkezen sergide telekeçiligiň dürli uruly boýunça önürip başlany täze önümleriniň ýüzden gowragyny görmek boldy. Serginiň baş maksady telekeçiligiň mümkinçiliklerini artdyrmakdan, maý goýumlaryny geljegi uly tasamalaň durmuşa geçirilmegine gönükdirmekden ibaretdir. Bu serginiň häsiýetli aýratynlygy oňa dowamyny ýerli kampaniýalaryň hemme daşary ýurtda hyzmatlaşan arasynda sowda boýunça iki tarapyn şertnamalaryň baglaşylmagydyr. Şunu ýurdumyzyň hususy önümi önerjilerine daşary ýurt kampaniýalary bilen umum bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 145 milyon 398 min 770 dollaryna barabar bolan 63 tane şertnamany baglaşanyny bellemek gerek. Şolardan 16-sy bahasy 3 milyon 247 min 441 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna barabar bolan eksport şertnamasydyr. 47-si bolsa bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 142 milyon 151 min 329 dollaryna barabar bolan import şertnamasydyr. Sergiň jemleri boýunça has tapawutlanyň telekeçilere degişli guwanamalar, tapawutlanýar nişanlary goşurly. Çykyş edenler hormatly prezidentimiň ulugymy ösürmäge berýän uly gollagy üçin sag bolsun aýtdylar. Gözden geçirilişiň esasy maksady kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde gazananan üstünlikleri, burada amal aşyrýany giň hyrymly özgertmeleri, ulugymyň innovasiýon esaslaryny görkezmekden ibaretdir. Hormatly prezidentimiň berýän uly gollagynyň hususy iş uğurlugy ösürmek üçin döwlet tarapyndan döredilýän amatly şertlerini türkmen telekeçilerine geljegi uly önem bilen garamagy, watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmagy, mehriban halkymyzyň awadançylygyny ýoklandyrmagy bähfidine hasam tutanýarly zähmet çekmäge mümkinçilik berýär.